بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى بغشك دافمز شيخ الإسلام Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah'ın İslami Bodiyan Zatlar diyen kitabının 10. İslami Bodiyan Zadını alıyaz. Şu 10. İslami Bodiyan Zadının aşağına getiren nakıdı, yani dinini, imanını bozup seni İslam'dan küfre çıkarayan zadı el-i'radu an dinillah, haktan yüze vurmak, Allah Teala'nın dininden yüze vurmak. Nahilek yüze vurmak? La yeta'allamuhu, ne öğreneyinniye ve la ya'melu bihi, ne de bu dine vura amal edeyinniye. Bir adamma ödün İslam'a yönkoya, düşündün mü? Yani ödünü yönkoyan dininin ne hakikatini bileyinniye, bileyse de ne amal edeyinniye ve ödüne de Müslüman adını veriyor. Müslüman adını veren zaman şu adın hakikati neyme? Müslüman demek neyme? Müslüman deyilen adam neymen edip neyme zatlardan kayıtmalı? Müslüman neymen talabına layık yaşamalı? O zatlarım öğreneyim diyene ya kâvır zatlar bilse öğreneyse de düğünden yüreğine amal etmeklik yok. Yani şunlarlık surette ödüne İslam'a yönkoyan adamlar neyme? Olara Müslüman değilene. Delili Secde Surası'nın 22. ayetinde Allah Teala şöyle diye: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. Allah'ın ayetler gelenden sonra onun yüze vuruyanın anırda zalim var mı diye. Hak gelenden sonra, ilim gelenden sonra, hak öğretiyana yetip bilyaka, yetip bilmen, hak gelenden sonra onu öğreneyin, ona amal edeyin deymen, onun yüze vuruyan adamdan anırda zalim var mı diye. Yok. Şimdi bu zalim mi olacak olsa, bu cenayetkar. Sonuçta Allah Teala izinden ne diyen kaidin kalınkı böyle onu? İnna minel mucrimine muntekimun. Biz bu cenayetkarlardan aralarız diye düşündün mü? Sen bul etmeklik cenayet. Sen ödünü bir dine yönkoyan, sen ödünü neyme bir peygambere yönkoyan, men Muhammed ümmetinden niyan, ve ödünü İslam dinine yönkoyan, ödünü Müslüman diyen, yani sana şu dinin hakikatini öğretiyen ilim geldi. Onu kabul eden hak, yüze vuruyan. Ya da sen yetibilecek yerine geldi. Sana Allah Teala mümkünçülük öğretti. Neyme? Hakiki dini öğrenmekliği, onu amal etmekliği. Yani sen yüze vurdun. Bulardan anırda zalim yok diye. Yani zalim yok dedi. Bulardan anırda kafir yok diye. Ve olara da diye. Neyme? Olardan da Allah Teala aralarını niye? Neyle aralar? Yani doğduk verir. Yani i'raz olsa, yani onu azap geliyor. Bir adam hak gelenden sen kabul etmese, biz ne deyip kabul edeceğiz? Dünyada kafir, ahirette de o adam kafir diyeceğiz. Yani bu hak gelenden sen yüze vurdu. Vel muradu bil i'rad ellezî huve nâkidun min nevâkidil İslam huvel i'radu an ta'allumi aslid dini ellezî bihi yekunul mer'u muslima velau kâne cahilen bi tefâsilid dini لأن هذا قد لا يقوم به إلا العلماء وطلبة العلم. Yani ştayda neyme bir 10. dini vadiyanlardı. Adda kendine neyme açıklamaklık gerek. Neyme babatından yüze vurmaklık babatından. Yani dinin neymesinden yüze vuranına dinden çıkıyor ve dinin nehilek zatlarından yüze vuranına dinden çıkana. Günahkar oluyor. Yani dinin neyme dinne bilinmeli, dinne edilmeli zatlar ikiye bölünüyor olanlar. Dinne bilinmeli zatlar iki görünüş ve dinne edilmeli zatlar iki görünüş. Bu neyme babatından iki görünüş? Yani dinne kâvır bilmeli zatları neyme? Sen bilmesen Müslüman sayılana. Yani dinne kâvır öğrenilmeli bilinmeli zatlar senin Müslüman bulmakluğun için gerek. Ödün İslam'a yönkösen on.
şu käbir bilinmeli zatlar bilmesen sen musulman bolamok. Edil şoňalagam dinin käbir amallary var. Sen şonu musulman bolmagyň üçin etmek gerek. Şunuňmy? Şu amallar etmesen sen musulman saýlanmak. Şunuňmy? Şoň üçin indi bir adam özüni İslama ýönkäbem. Senin musulman bolmaklygyň üçin bilmeli ilmleri bileňak. Yani näil bileňak? Yüze vurýan, öwrenesin gerek, bilesin gerek. Bir adam musulman bolmaklygy üçin hükman etmeli amallary bar. Edeňak. Edeýinni pikiremeden, ýüregiňe de dögeňak. Ana şu derejedäki ilmlardan, şu derejedäki amallardan yüze vuran adam näme bolýar? O kafir. Dünýäsine kafir diýmeli. O dünýäsine de näme? Dowzahy diýmeli. Ol adam özüni İslama ýönkötede la ilaha illallah dese musulman diýilmeýär. Emma bir adam musulman bolmaklygy üçin gerek ilmi öwrenni. Şunuňmy? Dine girmeklik üçin, musulman bolmaklygy üçin gerek amaly etýär. Ýöne ondan aňarda da käbir bilmeli wajibler, parzlar bar. Şunuňmy? Şo parz wajib bilmedik halynda sen günäkar saýlan. Ýöne onda da ýaltalyk edip şu zatlary öwrenmedi. Emma bu halatda buňa näme diýilýär? Uly günä eden adam diýilýär. Kafir diýilmeýär. Şunuňmy? Mysal üçin oradan öwrenmedi. Oradan parzlygyny bilýär, kabul etýär, iman etýär, agzy beklemeli. Ýöne umumy şu orada wagtynda ilm alanak. Şunuňmy? Ýa-da mysal üçin näme? Zekada öwrenesi gelenak. Öwrenenok, ýaltalyk etýär. Ýa-da bundan aňarda sen ilm talap et. Musulman adam näme? Bir ilmli, bilimli bolmaly. Dinini öwrenýän on. Ay men gerek zadymy bildim. Bundan aňardaky zatlardan bir barýaka öwrenersip ýaltalyk sebäpli, biperwaýlyk tutýanlygy sebäpli näme? İslama girmeklik üçin öwrenmeli zady öwrenip İslama girmeklik üçin etmeli zatlar edenlerinden soň ondan aňarda käbir wajib, farz, sünnet diýilýän zatlar näme öwrenenok. Ana bul günäkar bolýar. Şunuňmy? Ýöne şerti ýaltalyk bilen öwrenmeýän bolsa, emma käbir adam men din ilmini halamak diýär. Şunuňmy? Bul adam näme bolýar? Kafir bolýar bular. Dine girmekligine yeterlik ilmi öwrenenden soň musulman bolmaklygy üçin talap edilýän amallary edenden soň ondan aňarda da musulmanyň näme etmeli sünnet zatlary bar, musulmanyň etmeli wajib zatlary bar, musulmanyň gaýtmaly haram zatlary bar. Bu zatlaram öwrensen imanyň kamil bolar. Allah taala has ýaqyn bolsun, ilm talap etsen Allah sen söýür diýsen, yo men din ilmini söýemok diýär. Halamak diýär. Men medisina hojok diýär. Men injenerçilik hojok diýär. Men dinni alim bolmaklygy halamak, din ilmini almaklygyny söýemok diýär. Bu eýem kafir, düşündiňmi? Yani haçan yani ikinci görnüşdäki ilmi öwrenmese, ikinci görnüşdäki amallar etmese günäkar diýdik. Ýaltalyk sebäpli, düşündiňmi? Dünýä gyzamlygy sebäpli, ýaşlyk sebäpli, yeňilýär paýgaranlygy sebäpli öwrenmese käbir farz, wajib, sünnet diýilýän zatlary ana buňa uluguna eden adam diýilýär. Emma käbir zatba sen şonu bilmesen musulman saýaňa bolaňak. Käbir amallar bar sen şonu etmesen musulman bolaňak. Ýöne sen öýdüňe näme musulman ýa we öýdüňe islama ýönkäň ýöne şu ýanky suratdaky öwrenmeli ilmi öwreneňak, etmeli amal edeňak. Sen mu'riz bolýan. Sen hakdan ýüze öwrenmelýän. Sana musulman diýilenak. Mysal üçin näme musulman bilmeli? Sen şu dünýä näme üçin ýaradyldyň? Şunuňmy? Senden Allah Taala näme maksady bar? Şu la ilaha illallah sözüniň manysy näme? Muhammedar Rasulullah sözüniň manysy näme? La ilaha illallah Muhammedar Rasulullah sana näme zatlar etmeklik buyurýar? Näme zatlar gaýtmaklyk näme zatlardan gaýtarýar? Şunuňmy? Namaz näme? Allah'ın hökmüne hökümlenmeklik näme? Ibadetin görnüşleri näme? Şirk näme? Tawhid näme? Musulman kimi söýmeli? Musulman kimi ýigrenmeli? Şu musulman bir adamynyň musulman bolmaklygy üçin talap edilýän ilmi, talap edilýän amallary öwrenmeklikden ýüze bolsa, ol adama mu'riz diýilýär. Şunuňmy? O şu wagt näme? Özüne musulman diýip gören adamlaryň köpüsiniň hali ine şu hakdan ýüze wurýarlar. Hakyň yetmedik ýeri ýok, ýöne näme? Ony kabul eden aklar, ýüze wurýarlar. Näme üçin? Ata-babalar üçin. Şunuňmy? Şu ata-babam tutanlady bire de bolar. Näme ille gelen toýda bayram, näme ýylanlasa atyny soý, ýyldan çyk, näme? Ýyldan çykma, dinden çyk, şuňalyk näme? Batyl biderek näme? Nakılla şeytan tarapından aýdylan nakıllara eýerýärler. Şunuňmy? Ol ýyldan çykmaly, ýöne dinden çykmaly. Şunuňmy? Inne
وقد سئل العلامة الشيخ عبد اللطيف ابن عبد الرحمن ابن حسن عن الإعراض الذي هو ناقض من نواقض الإسلام. شيخ عبد اللطيف تنثور لي ثور اللدية ناهي لك ثورة إسلام تعليمات لرن أورن مكلوبتن يذورن آدم ديننا نشقيا. فأجاب شيء جواب بيرد ينقثوا إن أحوال الناس تتفاوت تفاوتا عظيما، وتفاوتهم بحسب درجاتهم في الإيمان إذا كان أصل الإيمان موجودا، والتفريط والشرك إنما هو فيما دون ذلك من الواجبات والمستحبات. وأما إذا عدم الأصل الذي يدخل به في الإسلام وأعرض عن هذا بالكلية فهذا كفر إعراض. umumi adamların diye hal yağdaylar diye näme hal ahwallary näme bir-birinin kiden näme gaty ütköşük tapawutdurly. Oňam tapawut diye adamyň kalbyna oturýan imanyna görä diye. Käbir adamyň kalbyna iman we ýöne bu imany oňkudan artyk, bu imany oňkudan artyk diye düşündiňmi? Emma bir adam näme biperwaýçylyk edip şirke düşdi, düşündiňmi? Ýa-danym والتفريط والشرك إنما هو فيما دون ذلك من الواجبات والمستحبات. شو هذا نعم ديجي أقول إن أحوال الناس تتفاوت تفاوتا عظيما، وتفاوتهم بحسب درجاتهم في الإيمان إذا كان أصل الإيمان موجودا، والتفريط والشرك إنما هو فيما دون ذلك من الواجبات والمستحبات. والتفريط والشرك إنما هو فيما دون ذلك من الواجبات والمستحبات. وأما إذا عدم الأصل الذي يدخل به في الإسلام وأعرض عن هذا بالكلية فهذا كفر إعراض. والتفريط والشرك إنما هو فيما دون ذلك من الواجبات والمستحبات. يرى şu karasına näme diyecek bolýa düşünmedim bana. Şoň şu bir goýun dedim. Ve-tefrittan başlaýan wal mustahabbat şol karasyny çydım. Düşüneniň udan bolsa aýdym. Düşündiňmi sen näme? والتفريط والشرك إنما هو فيما دون ذلك. أي دون أصل تعامل الدين، أصل تعقل الدين olur إني umumi yankı ibaretini düşünmedim näme diyecek bolýan. إن أشار نقطة. وأما إذا عدم الأصل الذي يدخل به في الإسلام وأعرض عن هذا بالكلية فهذا كفر إعراض. Umumi adamlar diye näme iman wagtyndan bir-birinden näme gaty tapawutdurly. O tapawudam näme her bir adamyň näme asl imanyna görä diye. Käbir adamda iman ba, ýöne näme şu imanly adamlaryň imanlary bir-birinden näme tapawutly derejeli. Indi bir adamyň diye düşündiňmi? Asl imany ba bolsa, islama girmeklik üçin, musulman bolmaklyk üçin bilmeli zatlar billi we etmeli zatlarym etýär diye düşündiňmi? Ne bundan aşağıda käbir wajipdir, mustahab zatlar bilmese diye, öwrenmese diye, bu dinden çıkanak diye düşünün. Bu dinden çıkanak diye. Emma diye bir adamda asli İslam'a girmeklik üçin talep edilen zatlary öwrenmese diye, yüze vursa diye, ol näme eýem kufru i'raz diye düşünün. Hakdan yüze vurmaklyk kufur diýilýär bu. Bu kufrunyň sebäbi bunun kafirliğinin sebebi haktan yüze vuranlığı diye düşünüyorum. Ne bir adam näme asıl İslam'a girdi. Musulman bolmaklyk üçin talep edilen zatları öwrenýär. Musulman bolmaklyk üçin etmeli zatlar etdi, taşlamaly zatlar taşlady. Bundan aňyrdy. Senin imanyň kämilleşmekli üçin hem gerek zatlar bar. Ana şu zatlardan ýaltalyk sebäpli näme ýanky zatlar imany kämilleşmekli üçin gerek bolan ilmi, gerek bolan amallary öwrenmedi. Ýalta bolanlyk üçin, ýeňiler paýgalanlyk üçin buňa näme kafir diýilmeýär. Bu musulman ýöne imany ejid, günah etýän musulman diýil. Emma bir adam
düýbünden dine girmeklik üçin näme bilmeli zatlar bilmese, etmeli zatlar etmese, yani öwrenmeklikden yüz öwrenligi sebäpli bulayam kafir bolýar diýip. Şunuňmy? Yani tapawdy nämeken nähilek zatdan yüz öwren adam, nähilek ilmden amaldan yüz öwren adam dinden kafir saýylýar. Nähilek zatdan yüz öwren adamam uluguna saýylýar. Biz teretmeli. Bir adam näme asl islama girmeklik üçin talap edilýän zatlar öwrenmedi, yüz öwrdi, bu kafir. Özüne musulman ise de kafir. Emma bir adam islama girdi. Bir adam musulman bolmaklygy üçin etmeli zatlaryny etýär, bilmeli zatlaryny bilýär. Ýöne musulmanlar näme imanyna derece. Emma soňky kafir wajipdir sünnet diýilýän zatlar öwrenenok, edenek, ýaltananyň sebäpli, ýeňilýär paýgaranyň sebäpli. Emma ýanky soňky zatlar öwrenmänligi sebäpli buňa kafir diýilmeýär. Şun açyldy da mesele. قال الشيخ العلامة سليمان بن السحمان فتبين من كلام الشيخ أن الإنسان لا يكفر إلا بالإعراض عن تعلم الأصل الذي يدخل به الإنسان في الإسلام لا بترك الواجبات والمستحب. شيخ سليمان بن السحمان يعني عبد اللطيف رحمه الله sözünden näme beýan boldy diýip. Näme beýan boldy? Bir insan haçan kafir bolýana kan hakdan ýüze wursa, haçanna bir adamynyň islama girmekligi üçin näme öwrenmeklik talap edilýän, etmeklik talap edilýän zatlardan ýüze wursa diýip. Yani bir adam musulman bolmaklygy üçin hukman bilmeli etmeli zatlar var. Şonu öwrenmeklikden ýüze wuran kafir bolýar. Emma islama girenden soň kafir wajipdir, farz diýilen zatlary ya sünnet diýilen zatlary öwrenmeklikden ýüze wurdy, ýaltananyň sebäpli, ýeňilýär paýgaranyň sebäpli. Buňa eýäm näme uluguna düşen adam diýilýär. Buňa uluguna düşen adam diýilýär. Inne bärde näme İbnül Qayyim rahimahullah sözüni getiripdir. Yani Şeyh Süleyman ibn Suhman'ın sözüm Durar Seniyen 10. tomunun 472-473. sayfasında geliyor. Şeyhülislam İbnül Qayyim rahimahullah'ın sözünü getiripdir. Şeyhülislam İbnül Qayyim Medarij-i Salikin diyen kitabında ulu küfürlüğün görünüşlerini agdaya. Ulu küfürler näme 5 görünüş diye. Şoň içinden näme küfrül i'rad agdak geldi diye. Agdak getirdi. Fezekeraha. Thumma qal wa amma küfrül i'rad. Näme 5 tane zat var, şoň haýsam bolsa bir ýerini etmeklik senin dinden çykmaklygyna sebäp bolýar. Şol agdandan soňam emma küfrül i'rad näme diýär, şonu açyklaýar. Şunu küfrül i'rad diýmek näme? I'rad ýani hak sana gelenden soň näme? Onu öwrenmeklikden ýüze wurmak. Ýa-danym öwrenip başarýakan, näme? Onu öwrenmesizlik. Näme şoňa i'rad diýilýär. Bu suratu nahilek فأنه يعرض فأنه يعرض بسمعه وقلبه عن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يصدقه ولا يكذبه ولا يواليه ولا يعاديه ولا يصغى إلى ما جاء به البتة. Yani bir adam diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne kulağı bilen ne yüreği bilen üns veriyor diye. Ne ananiya ne doğru diye ne yalan diye. Ne söyle ne yigireniye. Ne de näme dinine gelen zada dine näme dini taalimatlaryna näme gulak salýar, öwrenjek bolýar. Şu küfür i'rad ýüze wurmaklyk. Soňşyp şu köp adam näme maňa degme diýär. Men öýümma, işimma, çağalanma, öldürmüşümma diýär. Şunuňmy? Namaz oku men saňa degemak, senem maňa degme diýär. Şunuňmy? Hajja git men saňa näme üçin gitdiýäň diýemak, senem maňa näme üçin gideňak diýme diýär. Şunuň aragy içeňak men saňa näme üçin içeňak diýemak, senem maňa näme üçin içeň diýme diýär. Şunuňmy? Ondan bu näme men musulman söýmellerni, kafir ýigrenmellerni işi ýok. Şunuňmy? İslamymy söýjek, islanymy ýigrenjek diýär. Şunuňmy? Peýgamberim näme o peýgamber? Ne oňa peýgamber näme? Dogruçul peýgamber. O hak peýgamber, oň edi getiren zatyny hökman tutmalyp ne tutýar, ne de ýok oň ýalan men tutjak galip, ne de onu etýär. Şunu ne peýgamberiň diýen zatdan tutýar, ne tutanok. Ne mümin musulmanlar dine de ýa-da dine de işlat ne söýýär, ne de düşmançylyk etýär. Hiç de ýöne şeýle bir gezip berer adam. Ne öwrenöýin ne bileýin. Şunu şu näme i'rad. ومن هذا البيان لمعنى الإعراض يتبين لك حكم كثير من عباد القبور في زماننا هذا وقبله فإنهم معرضون عما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم إعراضا كليا بأسماعهم وقلوبهم لا يصغون لنصح ناصح وإرشاد مرشد
فمثل هؤلاء كفار لإعراضهم. قال تعالى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. Şeyh Süleyman näme diýär? Inni ýanky dini wadiýandadyň 10-njysy olam bir adamynyň islama girmekligi üçin hökman öwrenmeli zatlar we hökman amal etmeli zatlar we şondan ýüze guran adam kafir saýdy. Indi şonu bilen bolsaň diýe sana şu atky gabr parazlandy. Şu zamanymyzdaky we bundan öňkülen näme? Bundan öňkü zamanyna näme gabr parazçylaryň diýe köpüsiniň küfrü diýe näme hakdan ýüze guranlyklar sebäp bilýär. Haqqy tapyp bilmänlikler sebäpli ýa-da haqqy öwrenmekligi bilmeklige soramaklyga mümkinçilik döremänligi sebäp bilýär. Bulara näme hakam ýetdi diýe. Hak öwrenmeklige mümkinçilik ömdürdi. Sonra aýne deýin gözläýin tapaýyn ýa-da sorap edip başarmany başarabam bilýärdiler. Ýani bular Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getiren zadyndan dolu gulaklary ýürekleri bilen ýüzlerine vurdular diýe. Düşündiňmi? Ne bir nesihatçyň nesihatyny, ne bir näme gönükdirjüň näme pendini öwdün aldylar diýe. Ol adamlar näme kafir ýöne olan kafirliginiň sebäbi ilmsizlikdan, olan kafirliginiň sebäbi hakdan ýüze guranlyklar diýe görýän. Şu zamanymyzdaky ödüne musulman diýen gabr parasçylar, ödüne islama ýönkeýän gabra çöpe çöre çokunup berenler näme olar etýän küfrüni ilmsiz bolanlyklar sebäpli eden aklar da olar etýän küfürlerini näme haqqy kabul etmänlikler sebäpli, hakdan ýüze guranlyklar sebäpli. Şoň biýan hyýalyk suratda kafir bolan adamlara Allah Taala näme diýär? Ahqaf surasiniň 3-nji aýatynda ol kafirler diýär, haçanna olary näme dowdakdan gorkuyan adamlar gelenne, olara hak gelenne mu'ridun ýüze gurdular diýip düşündüm. Wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Olar kafir boldular. Sebäbi olar näme peýgamberlerden, olar hakdan näme ýüze gurdular diýip. Görem ýüze gurmaklyk ol hak gelenden soň bolýan adam düşündüm. Emma hak gelmesinden öň bir adam nirden bilsin hakyň nämedigini düşündüm. Ona delil yetmedinden öň nirden bilsin özüniň etýändiňi. Ana ol adam bilmesizlik sebäpli şirke küfre düşse ona näme diýilýär? Ilmsiz kafir diýilýär. Düşündiňmi? Ona da kafir diýär, ýöne jahil kafir diýär. Ilm yetmänligi sebäpli bu kafir boldy diýär. Emma bu adamlara hak yetdi. Ýöne ýüze gurdular, kabul etmediler. Bulara kafir diýär, ýöne hakdan ýüze guran kafirler diýär. Düşündiňmi? Ne bir diýmekli ahmak. Buna ilmsiz diýdiň, gene şonda da kafir diýdiň. Buna näme hakdan ýüze guran diýdiň, buna da kafir diýdiň. Ona ikisine de kafir diýip goýbermeli keninde. Buna näme üçin ilmsiz kafir, buna da näme üçin hakdan ýüze guran kafir diýdiň diýär. Düşündiňmi? Näme tapawdy body? Tapawdy ba, düşündiňmi? Bir adamyň kafir bolmaklygyna näme hakyň yetmedikligi sebäp bolanmasa, ol adama biz dowdaky diýip bilemiz. Düşündiňmi? Dünýäsine kafir diýsegem ölse biz bilemiz. Belki Allah Taala şonuň ilmsizlik sebäpli edenlik üçin bagyşlama ahmal. Sina gatya sinanyň geçler näme? Allah cennete salmak ahmal. Emma bir adama kafir we emma onuň kafir bolmaklygynyň sebäbi hakdan ýüze guranlygy sebäpli boldy diýdik. Ýa buňa dowdaky diýär. Düşündiňmi? Şoş bir ýön aýdylýan gurrunda ulamalar diýär kafirne näme? Kuffar juhal diýär. Kafirlerine kafir ýöne ilmsiz kafirler diýär. Kafirlerine kafir ýöne bular tekebbir kafir diýär. Kafirniň küfrüniň sebäbi näme hakdan ýüze guranlyklar sebäp bilýär. Şunu haýsyna mysal üçin hakdan ýüze guranlyklar sebäpli kafir boldy. Bular näme hak kabul etmeklige ulumsulyk etdiler. Şoň üçin kafir boldy diýilen kafirler bular dowdaky, şek şübhe ýok. Emma bir adama bular kafir diýildi, ýöne bulan kafir bolmaklygynyň sebäbi bulara hak yetmedi. Şunuňmy? Bulara hak öwrenmekligi, dogryny bilmeklige mümkinçilik döremedi. Şoň üçin bular bilimsizlik sebäpli, ilmsizlik sebäpli uly şirke, uly küfre düşüp kafir bolup öldüler. Ana bulan ilmsizligi o dünýede bulan näme? Belki de dowdakdan gutulmaklyklaryna sebäp bolmak ahmak. Şunuň. Sen Allah Taala bu halatda näme? Ilmsizlik halatynda ölüp şirk küfür edip ölen adamlar Allah Taala sinemasızdan dowdaka salana. Şunuňmy? Şoň üçin biz näme hakdan ýüze guran mu'riz kafirler, dünýede de kafir, ahirette de dowdaky diýär. Emma näme ilim yetmedi, Kur'an yetmedi, hadis yetmedi, alim yetmedi, hak yetmedi, etýän zatlaryň batyllygyny düşündirýän alim barmady. Hatta näme özleri de gidip soraman etmeli mümkinçilik göremedi. Ana bu adamlar näme kafir şek şübhesiz bu dünýede
Bular müşrik şek şüphesiz bu dünyada emma ahiretlerine dowzaky diýip bilmez. Bular ahireden bir Allah bilýär diýär. Şunu belki cennete düşmeklere mahmal. Allah Taala sinanyny geçseler belki de näme dowzaky düşmeklikleri mahmal. Emma dowzaky düşäýteler. Näme kafir diýilen, ilmsiz kafir diýilenlerim ömürlük galýar. Şunu wagtlaýynça düşenler ömürlük düşýärler. Soň näme bu şeyhim secde ýanky okan aýatymy secde aýatynyň secde surasynyň 22-nji aýatyny getiripdir. Buna da Allah Taala näme hakdan ýüze uranlara näme mujrimler diýe we olardan bir aralar diýe. Ve men azlamu mimmen zukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minel mujrimina muntaqimun diýe. Allah Taala'nın aýatlary ona aýdylandan soň ýüze uranyn aňyrda zalim bamy diýe. Biz ol kafirlerden mujrimlerden aralar diýe. Şu wagt näme alhamdulillah haqiqi ehli sünnet vel cemaat näme ulemalary, talipleri, dawatçylary, näme büyük qabr paraz, müşrikçilary, ata-babaçylary näme tawhidin näme degini, dinin näme degini öwretýärler, aýtýarlar, ayet aýtýarlar, hadis aýtýarlar, düşünýärler, emma bu biz tarapdan näme qabr parazçylary kabul eden aklar düşünýärler. Ýüze urýarlar, dinlejegen bolan aklar. Dapşe barman, gulaklangyda pakta dykyň diýär. O peýgamberimiň döwründe müşrikler bir-birlerine näme hatta Muhammedin deňinden geçdiňler aleyhissalatu vesselam. Gulaklangyda pakta dykyň birden bir zadyny eşitseňiz sizi jadylaýmasyn diýişler ýalyp şu wagtlaram şey diýerler. Olar jadylaýamyşlar. Peýgamberimiz jadylaý diýdi kafirler. Bu wagtda kafirler hem peýgamberiň dawatyny ýaratýanlara jadylaý diýerler. Jadylaýamyşlar. Şunuňmy? Bular okumuşmuş, sen okuyamışlar, sen näme sıpıp bilen akmışsın. Şonu dinlemeler, oturuşmalar, i'rab hakdan ýüze urup atýarlar. Şunu gulanam näme Şeyhülislam Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullah'ın İslam'a bolýan zatlar diýen kitabyny tamam etdik. Şu 10 sanyk esasy ummatda köpçülükleri näme edilýän küfri näme agzak geçdi. Indi soň kitabyň soňuny şu zatlar bilen tamamlaýa olaram alalım. Kitabın sonu nämeden tamamlatdyr? Hukmul hazili vel jaddi vel khaifi vel mukrah. Indi ýanky dini bolýan zatlaň haýsam bolsa birini näme bir adam oýundan edibiljek, düşündiňmi? Ya çyn edip edibiljek, ya gorkup edibiljek, ya da zorluk aslynda edibiljek. Dogry dämi? Hakykatan hayatymyzda bar. Käbir adam näme purkol tutýa, oýun edip ýankylatlan haýsam bolsa birini etýär. Käbirim çyny bilen etýär. Düşündiňmi? Akabiri gorkusyna etýär. Akabiri zorluk aslynda etýär. Şulan haýsy kafir. Düşündiňmi? Ýanky Muhammed ibn Abdullah rahimahullah onu agzady, öwretdi näme diýen bildirdi şu dini bolýan zatlaň. Ýene bil goýmaklymyz üçin, näle öwrenmeklymyz üçin şu agzalan onuň haýsam bolsa birini bir adam etdimi, şu dinden çykýar, kafir bolýar. Düşündiňmi? Nahil halatda eden kafir bolýar, nahil halatda eden kafir bolmak. Şonu beýanetjek bolýar. ثم إن المصنف رحمه الله لما ذكر هذه النواقض العشرة قال بعدها ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف إلا المكره. تفاوض yok diye Muhammed ibn Abdülwahhab rahimahullah. Ýanky dini bolýan zatlaň haýsam bolsa birini bir adam oýun edip etsin, çyny bilen etsin, ya birinden gorkup etsin. Şu suratlaň barsyna ýankylan haýsam bolsa birini eden, dini bolýan zatlaň haýsam bolsa birini eden kafir bolýar. Dine zorluk aslynda ettirilen kafir bolmak görýärmi? Tapawudyna düşün. Bir gorkup etýä, birini zorlap ettirýärler. Ýani bu edenak ettirildi. Düşündiňmi? Emma ol gorkusyna etdi. Bu eýem özü etdi. Düşündiňmi? Emma bu etmedi, bunu zorlap ettirdiler. Düşündiňmi? Şoň üçin şu edenem bolsa iş şeriatda şuna ýönkölmedi. Düşündiňmi? Dedim biz zorlap ettirli, zorluk aslında ettirilenligi üçin hem diýin näme? Şu amal, şu edenem bolsa, düşündiňmi? Şuna ýönkölmedi. Düşündiňmi? Dedim bu erkektiýarny etjek geldi. Zorlap ettirdiler. Goýa näme bir zat edilip buň üstüne atylan, yani töhmet atylan ýalyk. Bir adam näme zina etdi diýip töhmet atyldy. Şuňa zina etdi diýilse de töhmet bolsa şuňa zinaçy diýilýärmi? Diýilmeýär. Görýärmi? Zina etdi diýilse de biz seretýär. Hakykatda zina etdim etmedi. Etmedik bolsa ýa töhmet.
Ele bulam şuna bir adam zorluk aslında küfür ettirilse de bunun üstüne näme töhmet atılanýarlyk bolýar. Bir etmedik sahiliye, düşündüňmi? Emma biri oynadı etti. Ya çını bilen etti, düşündüňmi? Ya adam gorkup etti, tapaw diýip bary kafir. Gorkup etti, indi şunga mysal alýar. Käbir adamlar näme şu gorkup ýanky dini bolýan zatlaryň birini eden bilen zorluk aslında ettirlenin tapawdyny bilip bilen aklar. Zorluk aslında ettirlenim çıdaman gorkup etdi, doğru değil mi? Ya tapawdy var, düşündüňmi? O gorkup edene, o zorluğa çıdaman etdi. Düşündüňmi? Gorkup etdiýän nähilek. Mysal alaly bir owada näme 20 öýle musulman var. Düşündüňmi? 20 öýle musulman var. Kapırlar geldi danim şolaň birini näme çağırdylar danim. Sen ya Agişan, senden medet, maňa ogul ber, gyýyz berdi. Diýmeseňem öllüs diýdiler. Bulam diýjek geldi bunu atyp öldürdiler bolir. Aňyrdaky bir musulman tawhid näme diýdi? Öz ýanyndan bu beýdilip öldürülenmez. Onu ertir maňa da gelerler. Şunumy? Şoň üçin gorkusyny maňa da gelerler diýen howpundan gorkup näme özüniň kimdigini bildirmejek bolup şolaň ýanyna ya Gysan maňa da ogul bersene diýen boly. Şunumy? Özü gorkusyna birden menem ertir ýa birun gelip öldüräýmesinler ýa menem balat edäýmesinler. Entek bunu öldürjek diýenem ýok. Buň üstüne bar ýanem ýok. Ýani eşdille bir muslimi şey dipdirler. Şunumy? Bulam öýde ýanyň muslim beýdilen bolsa, menem muslim belki biri geler, belki menem öldürler, belki meňe malyma degerler, belki menem eýderler, beýderler diýdim öýde näme müşrikler zatlaryň ýanyna baran boldan gabyrdan dilän boldy. Düşündüňmi? Gorkusyna birden näme bir zat edäýmesinler. Şoň üçin men şulaň etýän zadyny edeýin, bularam meni özlerinden saýarlar ýalak. Şey diýem näme ölüýün çağıran boldy, Agişan ýoluna bir janly diýen boldy. Şu dinden çykýar. Düşündüňmi? Yani bu öýdi etdi, erkine etdi. Entek sana zorluk düşmedi. Belki Allah garagyny gapardy olan senden. Emma bir ýere näme üstüne kapırlar gelip näme eziyet berip näme ettirdiler. Şu halatda näme küfür dinden çykýan zatlar etýän adam näme dinden çykanak. Şu dinden çykýan zat etse de dinden çykanak. Bu zorluk aslında ettirli ýöne şerti şok dille ya da amal ya da beden üstüne eden küfrü yüreğine barmalar. Şunun yüreğine iman dolu bolmaly. Şu Allah sevdirse diline yüreğine Allah'ın taqdimlamaly. Yüreğine Allah sevmekluğun bolmayanlygyny, Allah sevmekluğun küfürdigini bilmeli şulardan. Yüreğinden şolat ayrılmalar. Emma zorluğa çıdaman, urguyun, eziyetlen, jebir jepalan aşagyna dilinden mysal şu küfür söz etdimi, bu adam kafirdir. Emma biri yani öňüne üçin yani oýnady betsin, ya çyny bilen etsin. Ya da näme maňa da bir malyma ya janyma ya wezipama degäýmesin diýip gorkup näme özüni özüni şo müşrikler gorkozjak bolup käwir küfür eden bolly, bulan bari dinden çykýar. Düşündiňmi? Murtat bolýar. We ýene bir ýerine goşýar şutaýda olam açıklayasa yani bir adam goşamyda ýene bir zat açıklayas. Desen murji'eler näme? Desen İslam akidesini ütgötdi olar. Olam açıklamalladymyz näme? Bir adam dinden çykmaklygy üçin şu etýän zadynyň küfürdigini bilmeklik hökmanda. Düşündiňmi? Bir adam Allah söýýär. Murji'eler näme diýär? Şu Allah söýmekligiň küfürdigini bilýärmi diýär. Bilýän bolsa kafir, bilmeýän bolsa musulman ýa. Allah söýýär. Emma ehli sünnet vel cemaatın itiqadyna näme beýle däl. Bir adam näme şu etýän zadynyň küfürdigini, şirkdigini bilmese de ya küfürdigini, şirkdigini bilibem dinden çykarýanlygyny bilmese de şol adam dinden çykýar. Şunumy? Eýem bir öwrenmerler, öwrenmä, musulman boljak bolsa ýokmany suratda näme bilmeli zatlar var. Şu bilmeli zatlaryň biri küfür, şirk näme, dinden çykarýan zatlar näme, şu zatlar ýokman bilmeli. Eýem sen hakdan ýüze urupsyň. Şoňça biz bunga näme diýär? Sen şu eden zadyň bilen dinden çykdyň gardaş diýär. Sen tövbe etdi, täzeden islama girdi diýär. Şunumy? والإكراه يكون بالقول والفعل خلافا لمن قال إن الأفعال لا يكون فيها إكراها فإن هذا خلاف ظاهر الآية. خوف الجاهل والمصابرة. ها؟ خوف الجاهل والمصابرة. خوف الجاه مثال شنو نعم؟ بير مسلم يعني
o vasabet bolup işläpýär. Ya minister bolup işläpýär, düşündiňmi? Ya mesela güýçli söwdegar bolup işläpýär, düşündiňmi? Indi muslimleň şeýdilip başlaryny görüpdänim bu näme? Ewni meňem bu näme muslim dogumy, tawhid dogum bilseler, näme wezipamdan haqaymasynlar, ya malym konfiskasiýa edäýmesinler, düşündiňmi? Ya söwdäme zeper ýetiräýmesinler diýip näme? Jaretdi işgärlerini. Adamlar ertel Aýşanyna baryň şoňda damak çaljaklar, diýip Aýşanyň adyna damak çaldy. Düşündiňmi? Bolly dinden çykýar şu adam, kafir. Yani şu üstüne gelip svitine şeydileceğine göz yetilse... Yok, gelmeli üstüne. Gelip şeydileceğine aydılsa şey... Gelmeli üstüne. Gelmeli yani ne abi şimdi üstüne... Ertir bir sen üstüne de gelecekmişler. Şunun. Ertir sen üstüne gelýärler. Şondan gorkup etdiler. Şoň aýdylyp otdy gorkmak şol. Şunun. Yok, üstüne gellimi? Şunun etme. Zorladylarmy, kösedilermi? Çydamadyň ana ondan etmen ursat beri. Emma aslında gorkutmaýan şu etdi şu. Men üstüme de geläýmesinler diýip gorkup etdi. Ýa gorkmak şu. Şunun. Yok, gelen soň diýene gelip tamam. Gellik. Ya işinden aýrylýar. Gelli. Ya iş aýrylmak o däl. Şunun. İşden hok geçsinler, iş gitme. Git goýulmak. Ekine, şunun. Yani üstüne gelibem näme? Şo saňa atýan haýwatyny eser etmeli. Yani sen öllüýärsiň. Edi erbet azap berjekler. Emma mysal üçin näme? Sen şu zat etmesen saňa söwürs diýip haýwat atýarlar. Ay söwüp geçäň. Etme. Ya da bir kışapbat çalar. Bir kışapbata çydap bol. Ya ýani etýän zatlary çydap boljak zat bolsa sen küfür etmeýän. Emma saňa diýän zatlar çydap boljak. Düşündiňmi? Öllüýärsiň. Düşündiňmi? Eziýet berer. Toğa tutar, urur, eyder, beyder. Ve häziram 100%'den bilip otýarsyň, şulan diýenden etmeseň sen öldüriljegiňe, tutuljegiňe gözüň ýetip dur. Şonda saňa etseň bolýar. Düşündiňmi? Etseň bolýar. Indi şu taýda näme kitaba gutordy. Muhammad ibn Abdulwahhab rahimahullah aýdan zatlar gutordy. Indi şeýhin öýde näme? Aýty. Ayo aýdylamaz. Indi şeyh näme hatima diýär. Hatima diýdi söz soňy. Şunu mukaddime söz baş. Inden söz soňuna näme diýär? Ve nahtimu hada şerha bima qala الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كشف الشبهات فإنه كلام عظيم يبين ما تقدم ويزيل اللبس والإشكال لكثرة الواقعين فيه لإعراضهم عن تعلم دينهم وما أوجب الله عليهم. Näme ýanky qıtamydyň soňuny ýa Muhammad ibn Abdulwahhab rahimahullah'nın käwir sözleri bilen tamamlamaklygy näme makul bildik diýär. Bu sözlerini nerden alypdyr? Muhammad ibn Abdulwahhab'ın Keşf-i Şubuhat diýen kitabyndan. Şu pir näme şu Muhammad ibn Abdulwahhab rahimahullah'ın şu Keşf-i Şubuhat diýen kitabynda käwir aýtjak zatlary gaty muhim sözler diýär. Çünki näme köp näme şübhelerini, şek şübhelerini aýyrýar diýär. Ve has beterem näme şu dini öwrenmeklükden dinini hakikati öwrenmeklükden yüze vurýan adamlar näme şu uly küfre düşýärdi, uly şirke düşýärdi, ýanky agdalan dini bolýan zatlaryň bir ýerine düşýärdi. Yani şu wagtlarynda näme sen kän şek şübhäni açıklajak, aýyrjak Muhammad ibn Abdulwahhab rahimahullah'ın käwir sözleri var, şonu alyp geçeliň diýär. Olam näme? قال رحمه الله لا خلاف أن التوحيد لا بد أن يكون بالقلب واللسان والعمل فإن اختل شيء من هذا لم يكن الرجل مسلما. Görýän kim musulman? Ana şonu açıklaýardy Muhammad ibn Abdulwahhab. Biz bilmeli kim musulman. Her bir öýdüne musulman diýen musulmanmy? Ýok. Sen hukmani suratda kim musulman diýilen soraga jogap tapmaly. Şunu musulman boljak bolsa näme etmeli, näme bilmeli? Sen şu zady bilmen. Şonu Muhammad ibn Abdulwahhab rahimahullah näme şu Keşf-i Şubuhat diýen kitabyny kimin musulmanlygyny açıklaýar. Näme diýär? Bir ulamalaryň ýanynda da näme şu gurrundan başga gurrun ýok. La hilaf, yani la hilafa beynel ulema. Yani hemme ulamalar bir agyrdan näme hakyky çyn musulmany ine şuňa açıkladylar diýär. Hakyky tawhidi şuňa açıkladylar diýär. Näme la hilafa anna at-tawhid, yani tawhid, yani şu la ilaha illallah sözi. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözi hukmani suratda. Yürekde de bolmaly, dille de bolmaly we amalla da bolmaly. Şunmy? Şu tawhid sözi la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözi
Hükmani suratda sen yüreğinde de bolmaly, dille de bolmaly, amalla da bolmaly. Yürekde näilek bolmaly, yüreğiň tasdiklamaly, kabul etmeli, ikrar etmeli. Dilin şu sözü diýmeli. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýmeli. Amal, yani şu sözüň buyurýan zatlarynyň sen bedenin amal etmeli. Şu sözüň gaýtarýan zatlarynyň bedenin gaýtmaly. Şu tawhid, hükman, şu üçün üçüsüne de tapılaymaly hükman. Kimin şu üç agdasında da şu eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah tapılsa şu musulman diye. Emma bir özüne İslam'a yönköye ve dille de diye eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye yürekte de kabul et diye. Emma amalla yok. Ya amel et diye dille diye yürekte yok. Ya da yürekte ve amalla ve dille yok. Şu kim oluyor? Açıklap devam ediyor. Fe in ihtelle şey'un min hada. Yani kelime-i şehade. Şu üçün haytham olsa birine bolmasa lem yekunur raculu muslime. Ola adama musulman değilmeye diye. Düşünün mü? Ola adama musulman değilmeye. Şoň üçin şu eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözünden sen hükman yüreğiňe paýy bolmaly, diliňe paýy bolmaly, bedeniňe paýy bolmaly. Yüreğiň paýy, diliň paýy, sen şunu näme men İslam'a girýänni ikrar edip diliň bilen eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýmeli. Şu dille ikrar beren zadyňam sen yüreğiň kabul etmeli, tasdiklamaly. Näme tasdiklamaly? Çınlanam yeketek bir Allah'ın ibadet edilmekligine ve Muhammed peygamberine näme iň soňky hak peygamberdigine, ondan soň peygamberin gelmejekdigine ve Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň barsynyň batyllygyna, bir Allah ibadet etmekligine ve yüreğiň Allah'ın söýmeli, Allah'ın taqdimlemeli, peygamber söýmeli, Allah we Rasulynyň söýen zatlaryny söýmeli, Allah we Rasulynyň ýigrenen zatlaryny ýigrenmeli ve özüň ýalagam iman eden adamlar söýmeli ve sen iman eden zadyňa da näme iman etse iman etmedikler kafir saýmaly. Düşündüňmi? Ve amal näilek bolmaly? Şu la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözüňem buyurýan zatlaryny etmeli amalyň. Bu sözüň buyurýan zady näme amal ýüzünde näme ibadet etseň bir Allah etdi. Allah'dan başga hiç kime ibadet etme ve hiç bir zady näme ibadet edende şärik etme diye. Ve näme amalla da näme şu sözüň gaýtdýan zadyny gaýtmaly, şirkden gaýtmaly, küfürden gaýtmaly. Emma bir adam özüni İslam'a yönkäbem, dille kelimesini çögürübem. Şu üç agdasynyň haýsam bolsa birinde, şu la ilahe illallah Muhammeden Resulullah tapılmasa, şol adam musulman bolunur. Düşündüňmi? Emma bunu önkäbir sapaklamada giňişleýine aýtdyk, dogry dämi? Yani bir adam musulman boljak bolsa, hükmani suratda 3 tane agdady, 3 agdasy bilen näme etmelidik? Ikrar etmelidik. 3 tane agdat, yani Allah'ni, peygamberi, dini. Dilinne Rabbim Allah, peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dinim İslam diýmeli. Düşündüňmi? Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, şu üç zat ali. Ve yürekde de kabul etmeli. Rabbim Allah, onun başka Allah yok. Bir Allah ibadet etmeli, onun başka ise de ibadet edilmeliler. Peygamberimize ve onun önkü peygamberlerin hemmesine iman etmeli. Yani peygamberimizden soňky peygamber yok diýmeli. Düşündüňmi? Peygamberimize gelen İslam dinine iman etmeli. İslam dininden başka bar din näme? Batıl diýmeli. Onun önkü peygamberlerin dini şu dinin sebebi bilen bozuldu diýmeli. Düşündüňmi? Ve näme beden agdalarynda da şu la ilahe illallah sözüniň buyurýan zatlaryny edip gaýtaran zatlaryny gaýtmaly. Ve Muhammed eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözüniň buyurýan zatlaryny etmeli, gaýtarýan zatlaryny gaýtmaly. Ve İslamyň buyurýan zatlaryny etmeli, gaýtarýan zatlaryny gaýtmaly. Şundukda mana şonu eden adam musulman. Emma näme gynansaňam şu wagt näme köpçüliklerin kim musulman diýlenne musulman adamyny ters tanıştırýarlar. Yani diňe özüne musulman diýen adam bolýar. Diňe bir özüne musulman diýse ya da bir asli näme taryhda milleti İslam'a yönkelýän milletden doganmady musulman saýarlar. Ya köpçüliklerin musulmanlaryň arasynda ýaşap ýören adama da musulman diýerler. Ya elini künnükli görseler musulman diýerler. Ya mescit kurup berende görseler musulman diýerler. Gawra şokunup berende görseler musulman diýerler. Yo musulman o däl. Musulman sen men düşünürşüm ýalak däl. Musulman ene şu Allah we Rasulyny düşünürşi ýalak. Enne ene açıklap näme diýer? Fa in arafa at-tawhid we lam ya'mal bihi. Inne bir adam billi, tawhid billi. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözü näme? Billi. Şu sözüň dürst manysynda düşünýär. Şu peygamberimizin düşünürşi ýalak düşünürdi. Peygamberimizin isleyişi ýalak düşünýär.
Şununla. Yöne amal eden hak. İbadette Allah'ını birlenen. Şirket diye. Fehuve kafirun muanid diye. Buna näme kafir değil ya. Yöne bunun kafir olmakına sebep bolan zat näme? Hakkı amal etmeklige näme? Gedemligi. Muanid gedem. Şunu kafir adam hakka boyun olmaklığı gedemlik etse de dinden çıkıyor. Kafir adam hakkı öğrenmeklikten yüze vursa dinden çıkıyor. Kafir adam näme? Musulman olmaklığı için bilmeli zadi bilmese dinden çıkışar. Şunu görün hersinin bir öz adı var. Bir adam hakkı bilen son amal etmeklige tekebbirlik etti. Amal etmeklige ulumsuluk etti. Bilen hakikatine boyun olmaklığı gedemlik etti. Buna muanid kafir değil. Buna näme gedem kafir, ulumsu kafir değil. Mesela Firavun'a yalak. Ama bir adam näme ulumsuluk edenak, yani hakkı öğrenmeklikten yüze vuruyor. Düşündün mü? Hakkı kabul edenak, yüze vuruyor. Buna muanid kafir değil. Haktan yüze vuran kafir değil. وهذا يغلط فيه كثير من الناس يقولون هذا حق. Yani näme köp adamlar şu meselede yanlış ya. Näýlek mi yankın şu meselede yanlış ya diýip näme gözüň tutuşyp golýar. Yani bir adam şu tawhidin nämedigini bilse bolýandyr öýtýär. Şunu yo. Tawhidin nämedigini senden bilmeklik talap edilýär. Şoň nämedigini bilmeklik bilen çäklenmek islämi da. Senden talap edilýär şu tawhidin nämedigini bildi. Şu bilenden soň amal etmekliğin için bildiler. Şunu kafir adama tawhidi bilmeliyse diňe şu bilmeklik bilen näme yeterlik bolýar. Şunu şonu bilsen bolly senden başga zat talap edilen hak diýip düşünýär. Yo beýle diýip düşünmeler. Sana tawhidi bilýär başga zat düşünýän. Bilen soň şu tawhidi amal etdirmeklik için. Emma tawhidi näme bilip amal etmesen sen kafir. Şunu Ama kafir adama näme Allah'dan başka näme Allah'dan bilen çöp başı gymyllamaya Allah'dan başka ibadete haqqıl ilahi yok zat diye muhammek isteyen ona tasdiqlap otur o doğru diye. Ve nahnu nefhem hada bidem ve şu sen düşünsün yalık düşünýär doğru aýtýan diýerler. Ve edil sen diýişiňe bidem hak şaýatlyk berýär ýöne biz edip başaramadyk diye. Sen diýen zatlar doğru. Bidem şu sen diýen zadyňdan zerre kadar çykamdyk ýöne biz edip başaramadyk diye. Sebäp diýsen biziň ýurdumyzda etmek bolanok diýär. Şunu. Biziň ýurdumyzda bir Allah'a ibadet etmeklik, öwliýa parasçylygy bunu beýleki zatlar goýmaklyk bolanok. Bir Allah'a ibadet edip, peýgamberimiziň ibadet tutuşýarlyk, din tutuşýarlyk tutmak bolanok. Şunu. Ne şu zatlar şin näme? Şuňa kafir zatlar öýdüne näme sebäp tutýar diýär. Ana şol näme sebäp tutdy, şol näme dinden çykýar. Kafir faýly. We tutýan bahanalaram oň näme kafirlikten gutulmaklygyna nejat tapmaklagyna sebäp bolanok. Sebäp diýsem bular näme dünýä fanilik, dünýede gowy ýaşamaklyk üçin ahiretlerini satan adamdan toparına girýär bular. Zaten Allah Teala Tawba suresinde şeýle diýär: "İştaraw bi ayatillahi thamanan qalila." Görýän. Allah Teala näme dinini bir az piçok pula sattılar diye. Diňe näme iyil günüň arasynda gowy ýaşamaklyk üçin, gowy diýdirmeklik üçin, gowy wezipelerde işlemeklik üçin näme bilen hakyna amal etmedi. Eýem sen näme Allah'ın dinini näme wezipeňe satdygyň bolýar. Allah'ın dinini awraýyň üçin satdygyň bolýar. Bu adamlar kafir. We edil ýewreýler hem näme kafir bolanlaryna peýgamberimiziň hakdygyny bilmänlikler üçin kafir bolmadylar. Bildiler, ýani bilip amal etmediler hakka. Şoň üçin kafir boldular. Sebäpden Allah Teala Bakara suresiniň 146-njy aýatyna näme de ya'rifunahu kema ya'rifuna abna'ahum. Yani Ýewreýler seniň peýgamberdiňi bilmesizlikler sebäp bil iman etmeýänler öýtmedi. Bir topar gelip boran çağalaň arasyndan öz çağalaryny saylap tanap bilişleri ýalyk seniň hak peýgamberdiňi näme tanap bilýärler diýär. Ýöne olar näme Peygamberimiz hak peygamberden bilseler hem şu peygamberimize boyun bolmadylar, amal etmediler, taat etmediler, iman etmediler. Şoň şeýle kafir boldular. Emma kafir adam şeýle bolýar. Fe in amila bit tawhid amalan zahiran we huwa la yafhamuhu aw la ya'taqiduhu bi qalbihi fe huwa munafiqun we huwa şerrun min al kafir al khalis. Emma kafir adam diye daşky dünýäsinde şeýle seredäýmene tawhid bilen amal etýär diye. Şunu. Şeýle seretsen tawhid diye. Dine Allah ibadet etýär. Şirk adam eden hak diye. Yönü. Tawhidin nämedigini düşünen hak diye.
La ilahe illallah sözüne düşünenok. Näme buyurýar, nämeden gaýtarýar? Bunu bilen ak diýär. Ya biläýse de ýüregi bilen şu zady kabul eden ak diýär. Şunu. Bu munafık diýär. Bu şeýler kafirden hem erbet diýär. Şunu. Sebäpsiň adam tawhide gelende de näme ilm esasynda gelmeli. Ine şu la ilahe illallah maňa buyurýan zady şu. Men şoňa çyp şunu etýän diýmeli. Emma kafir adam näme ýüreginde bir ýüreginde ýok, umumy edip ýör. Şu yüreğünde bolmasa peydası yok. وهذه المسألة مسألة كبيرة طويلة تتبين لك إذا تأملتها في ألسنة الناس ترى من يعرف الحق ويترك العمل به لخوف نقص دنيا أو جاه أو مدارات لأحد وترى من يعمل به ظاهرا لا باطنا فإذا سألت عما يعتقد بقلبه فإذا هو لا يعرفه دي بمسألة نامة Ati mühim mesele diye sebep diýsen diye köp adamlar näme diline haqq eşitip bolýar diye. Gurlanlaryna hemmesem dogryny gurlaýar diye. Köpüsi dogryny gurlaýar diye. Emma iş ýüzüne gelende amel eden aklar diye. Şo bilýän hakykatlaryny dogrylaryny. Akawr adamlar näme bir dünýäsi kemeler öýdüp awraýy gider öýdüp ýa-da näme pulu gider öýdüp dünýäsi gider öýdüp ýa bir kawr adama yaranjaklyk edip näme haqqy taşlaýar diye. Akawr adam näme daşından sere daýmana bir Allah ibadet etýänem bolsa içinden näme itiqad etýär, ýüreginden näme iman we şon sorasaň diye hiç adam bilen ak diye. Bu adamlar näme musulman saýlan aklar. Walakin aleyke bifahmi ayetayn min kitabillah. Ene sen näme Kur'an-ı Kerimden iki tane ayete bek düşünýär. Birinji ayet Tawba suresinin 66. ayeti. Allah Teala näme diýär? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yani bu kıssasından geçtik. Tebuk jenginde näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafir ashablary näme etdiler bilmesizlikden oyun edip näme küfür söz diýdiler. Soňam gelip ötünç soradylar. Ya Resulallah, biz bilmänlidik. Biz oyun edip diýdik. Biz kafir bolmaklyk üçin diýmedik. Bizi bağışla deyip näme dilek edenler, haýyş edenlerine näme Allah Teala size ötünç yok dedi. Gelip ötünç sorama. Siz näme iman edenizden soň siz kafir bolduňuz dedi. Şunumy? Soňçy bir adam näme bilip etsin, bilmän etsin, oýun edip etsin, çyny bilen etsin. Şunumy? Kafir bolmaklyk üçin etsin, ýa-da şeýle degişip etsin. Şol adam dinden çykýar, şunumy? Bu näme maňa kafir diýme, men oýun edip etdim, ýalňyşyp etdim. Maňa muslim diýin, ýok, bunyň näme bu ötünji kabul edilen. Bu näme etmeli bolýar? Hakykatdan hem imanyny koýmaklygyny islemese täzeden tawba edip islama girmeli bolýar. Şunumy? İkinji ayeti Nahl suresiniň 106-107 ayetlerini şeýle gelýär. Men kafara billahi ba'da imanihi illa men ukriha ve qalbuhu mutmainnun bil iman. ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة. Kim iman edenden soň kafir bolsa diýär. Şunumy? Kim iman edenden soň kafir bolsa diýdigi, yani kim islama girenden soň dinden çykarýan bir sözü diýse, ýa-da bir dinden çykmaklygyna sebäp bolýan, dini bolýan bir amaly etse diýär. Şunumy? Yani şo diýdigi, men kafara billahi ba'da imanihi diýdi. Kim islama girenden soň näme dini bolýan zatlaryň birini esse diýdi. Dili bilen essin, amaly bilen essin, ýüregi bilen essin. Şo kafir diýdi. Diňe kim dinden çykaraken dini bolýan zat edenni illa men ukriha diýdi. Şunu. Diňe bir adam dini bolýan zady, küfür zady esse de dinden çykjak galaken olam zorluk aslında. Sütöm aslında näme ettirilen adam. Yani oňam şerti yüreginden iman götürmelär. Şunumy? Ýüregi imandan dogly bolmaly. Şo dil zorluk aslında dille ýa-da beden agzasynda ettirilen küfrü näme kabul etmelär, ýüregi bilen ýigrenmeli. Şunumy? Emma kim diýär, näme küfrü ýüregi bilen hem kabul etse, olara Allah Teala'nın gazaby bolsun diýär, olara agyr azap bolsun diýär. Sebäp diýsen olar näme ahiretlerinden dünýälerini gowy gördüler diýär. Ene bu iki ayetin üstünde şeyh diýjek bolýanlar näme? Bir zady belli diýär. Galan mesele sen ýanynda açylýar diýär. Olam nähilek suratda küfür eden adam kafir bolanok.
Şonu billiye. Şu suratından başka küfür eden adam kafir oluyor diye. Oğlum dine zorluk aslında küfür ettirilen adam kafir bolana. Emma şu surattan başka halla biri avrayın saklamak için, pulunu saklamak için, şunun iyilewine gow görünmek için ya oyun edip ya çın edip ya korkup şunun küfür etti mi kafir oluyor. Olar neçe ötünç soradı, ötüncü kabul edilene. Tövbe edip ta'dan İslam'a giriyançalar. Şunu mu? Yani kaydan görürmüz şu yani iki ayet. Birincisi Tövbe'nin 66. ayeti, ikincisi de Nahl'ın 106 107. ayeti. Şunu mu? Yani yekece suratta Adam dininden çıkan hakem. Oğlum zorluk aslında, sütöm aslında bir küfür ettirilse. Şunu mu? Bunu hem etmedi, bu ettirildi. Buna küfür deydirdiler, buna küfür ettirdiler, zorlap, kösep. Näşdiňe şu suratynda küfür eden adam kafir bolar. Emma bundan başka näme suratyny alar, düşündiňmi? Kursyny islap, awra islap, pul islap, iýlen gorkup, iýlen çekinip, düşündiňmi? Oyun edip, çyn edip, bilip, bilmän, şu dini bolýan zatlaryň birini etdimi, dil üstünde bolsun, beden üstünde, amal üstünde bolsun, şol adam dinden çykýar. Şol adam näme kafir bolýar.